Salam Ata Watan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Watan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 5-nji oktýabryna sanyna Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda hyzmatdaşlyk feýtiň ösmegine goşunt goşýar. Garaşly dowlatlar arkalaşygynyň dowlat başlyklarynyň mejlisi Kyrgyzstana geçiriler. 5-nji oktýabr bütün dünýä Molimler güni. Edebiýat boýunça Nobel bayragynyň ýeňjisi mälim edilýär ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelin bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda hyzmatdaşlyk feýtiň ösmegine goşunt goşýar. Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Japarow Türkmenistana saparda boldy. Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan kabul edilen Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Japarow bir neçe doşçuklar geçirdi. Bu doşçuklarda Türkmen-Azerbaýjan ykdysady hyzmatdaşlygy hemde bilelikdäki tassamalar arantmasatlaşyldy. Azerbaýjanyň ykdysadyýet ministrliginiň habar bermegine görä, ykdysadyýet ministri saparynyň barşyny Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işler ministri Raşid Meredow bilen doşup, iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek uğurlaryny arantmasatlaşdy. Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Japarow Türkmenistana saparda boldy. Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan kabul edilen Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Japarow bir neçe doşçuklar geçirdi. Bu doşçuklarda Türkmen-Azerbaýjan ykdysady hyzmatdaşlygy hemde bilelikdäki tassamalar arantmasatlaşyldy. Garaşly dowlatlar arkalaşygynyň dowlat başlyklarynyň mejlisi Kyrgyzstana geçiriler. 13-nji oktýabrda Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň başlyklyk etmeginde garaşly dowlatlaryň arkalaşygynyň düzümine girýän dowlatlaryň başlyklarynyň geňeşiniň mejlisi geçiriler. Bu barada Kyrgyzstanyň prezidentiniň administrasiýasynyň daşary syýasat bölüminiň başlygy Muratbek Azymbakiýew habar berdi. Öňde boljak ýokary derejedäki doşlukda gurama agza dowlatlaryň arasynda hyzmatdaşlygy berkitmäge gönükdirilen möhüm çözgütler kabul ediler diýilip belenildi. Garaşly dowlatlar arkalaşygynyň sammitine gurama agza dowlatlaryň başlyklarynyň gatnaşmagyna garaşylýar. Üstümizdäki ýylda Kyrgyz Respublikasy garaşly dowlatlar arkalaşygynyň başlyklygyny amala aşyrdy. 12-nji oktýabrda bolsa garaşly dowlatlaryň arkalaşygynyň düzümine girýän dowlatlaryň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň mejlisi geçiriler. 5-nji oktýabr bütün dünýä Molimler güni. Her ýylyň 5-nji oktýabry bütün dünýä Molimler güni dünýäniň durly künjeklerine giňden belenip geçilýär. Bu şany sene 1994-nji ýylda döredildi. Bütün dünýä Molimler güni dünýäniň 100den owrak dowlatyny belenip geçilýär. UNESCO 1994-nji ýyldan bäri 5-nji oktýabrda bütün dünýä Molimler gününi belläp gelýär. Bütün dünýä Molimler güni bilim edaralaryna ýaş nesilleriň ilmli, bilimli, geň dünýä garaşy bolup ýetişmekleri üçin zähmet çekýän molimleriň edýän işlerini ýatlap geçmek maksady bilen döredildi. Şeýle şany sene münasibetli molimler begendirmek, mundan meýlekde höwesi zähmet çekmekleri üçin okuwçylar, inatalar tarapyndan gyzykly çäreler gurulýar. Bütün dünýä Molimler gününe aýdym sazda konsertler geçirilip, süýjüden süýjü gutluklar aýdylýar. Ýöne bu sene käbir ýurtlara görä durly senelerde belenip geçilýär. Gelin olaryň bir näçesi bilen tanyş bolalım. Hindistan 5-nji sentyabr, Pakistan 5-nji oktýabr, Hytaý 10-njy sentyabr, Braziliýa 15-nji oktýabr, Täze Zelandiýa 29-njy oktýabr, Malaziýa 16-njy may, Sri Lanka 6-njy oktýabr, Germaniýa 5-nji oktýabr, Türkiýe 24-nji noýabr. Edebiýat boýunça Nobel bayragynyň ýeňjisi mälim edildi. Her ýyl adatça oktýabr aýyna ilm, bilim hemde dörejlik babata gazanlan üstünlikler üçin berilýän Nobel bayragynyň ýeňjiler elan etmek hepdeligi dowam edýär. 2023-nji ýylda edebiýat boýunça Nobel bayragyna Norwegiýaly ýazyjy Jon münasip görüldi. Ol poeziýa we proza janrlaryna tezeçillikleri üçin şeýle awraýly bayragy münasip boldy. Fossanyň edebiýat durmuşy 1983-nji ýyla başlandy. Şol ýyl onuň Gyzylyk adlı romanı çap edildi. 1994-nji ýylda onuň "We biz haçan aýrylmarys" adly ilkinji piyesasy neşir edildi. Ýazyjy 1995-nji ýylda "Ady" adly piyesasy üçin Ibsen bayragyna münasip bolupdy. Fosse şol wagtda çağalar üçin bir näçe goşgular ýygynysyny çap etdi. 2022-nji ýylda edebiýat boýunça Nobel bayragyna Fransaly ýazyjy Anne Ernaux münasip bolupdy. Şeýleň dowamyny lukmançylyk, fizika we himiýa uğurlary boýunça Nobel bayragynyň ýeňjileri elan edildi. 6-njy oktýabrda parahatçylyk boýunça Nobel bayragynyň ýeňjisi mälim ediler. Nobel
bayrağına münasip bolan şahsiýetlere baýraklary 10 dekabrda Stockholm şäherine goşurlar. Ine mehriban müştaklar, ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, ata watan turkmenistan.com saýtynyzy izarlamak ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden indiki sanyna görüşýänçek, hoşta bolan.